Azatlyk Radiosynyň ygtybarly çeşmeleriniň maglumatlaryna görä soňky 10 ýylyň dowamynda 1.879 müňden gowrak adam Türkmenistany terk edipdir. Döwlet Statistika Komitetiniň köp wagtlap ýygynan ýapyk informasiýasyna görä 2008-nji we 2018-nji ýyllaryň aralygynda ýurdun daşyna 1.879.413 adam hemişelik ýaşamagy ýa-da işlemäge gidipdir. Bu kategoriýanyň tas ählisi ýygyna gaýtmaýar diýip çeşmelerimiziň biri ma'lum etdi we bu sanyň ýurdun daşyna gidip gelýän türkmenistanlylary öz içine almaýanlygyny belledi. Şu çakaçynly köpçüligi ma'lum bolmadyk bu sanlary Türkmenistanyň dürli döwlet edaralaryndäki 3 çeşme azatlyga tasdiklady. Netijeler gizlinlikde saklanýar. Ýylat ýazywynyň çap edilmeýänliginiň sebäpleri hem hut şonuň üçin ýylat ýazywyny taýýarladylar we netijeleri berdiler. Emma netijeler prezidentiň göwünden turmady we ol başga kriteriýalar boýunça jikme-jik derňew geçirmegi we öý dolandyrys edaralary, çağalar, baglary, mektepler we beýlekler boýunça hasap çykarmagy tapşyrdy. Netijede soňky 10 ýylyň içinde ýylatyň sanynyň aktiv azalanlygy tas 2 million adamyň gidenligi anyklandy diýip Azatlygyň Çeşme taýdar. Azatlygyň ýene bir çeşmesiniň sözlerine görä ýylatyň sanyny we migrasiýanyň möçberine degişli bu sanlar hatda Türkmenistanyň hökümeti üçin-de garaşylmadyk bir ýagdaý bolupdyr. Bu sanlar prezidenti görkezilende onuň özünden çykanlygyny görüň berdiler. Onuň ýolbaşçylygy üçin mundan başga biýabraýçylyk ýok bolsa gerek diýip gizlinlik şertlerinde söhbetdeş bolan ygtybarly çeşmämiz aýtdy. Şeýle-de Azatlygyň çeşmeleri ýylatyň immigrasiýasyny öwrenmek boýunça işe gatnaşan Türkmenistanyň Döwlet Statistika Komitetiniň öňki ýolbaşçylarynyň ikisiniň Lyudmila Anniyadowanyň we Ayna Oraýewanyň häzirki wagtda häkimetleriň aýratyn gözükçüliginiň astynda saklanýanlygyny we olaryň daşky dünýä bilen kontaktlarynyň çäklendirilýänligini aýdarlar. Türkmenistanyň hökümeti ýurdun daşyna çykýan raýatlarynyň sanyny resmi derejede çap etmeýär. Ýurt ýylatynyň umumy sanyna degişli resmi statistikany hem bermeýär. Ýatlasak Türkmenistanda ýylat ýazywy soňky edek 2010-njy ýylyň 15-nji we 26-njy dekabr aralygynda geçirilipdi. Emma onuň netijeleri köpçülige ma'lum edilmedi. Şondan 5 ýyl geçen soň 2017-nji ýylda Türkmen hökümeti täze ýylat ýazywyny geçirjekdigini we onuň 2022-nji ýylda göz öňünde tutulýanlygyny eglan edipdi. Şol bir wagtda Türkmenistanyň ýylat sanyna degişli açyk çeşmelerde duş gelýän sanlarda 5,5 milliona ýakyn san görkezilýär. Emma Azatlygyň çeşmeleri ýylat sanynyň 3,13 million adamdan geçmeýänligini aýdarlar. Ýadyrky wagtda Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylary raýatlaryň ýurdun daşyna has köp gitmeginiň täze bir tolkunyň emele gelenligini aýdarlar. Immigrasiýanyň täze tolkuny döredi we ýagdaý ören gözgeyni ýurt hakykatda boşap galdy. Hut şu sebäpden goşuna alynýanlaryň sany az bolup, harby gullugyň möhletini uzaltmak göz öňünde tutulýar. Owalarda hem iş güýji ýeten ok ýurdun demirgadygy we gündogary Özbekistana gidýär. Emma has köp barlayan ýurtlar Türkiýe, Orsiýet we Ukraina diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylar aýdarlar. Soňky ýyllaryň dowamynda Türkmenistanyň migrasiýa daralarynda daşary ýurt pasportyny almak isleýänleriň uly nowatlary hem ýygy-ýygydan döreýär. Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlara gitmeginiň esasy sebäpleriniň arasynda synçylar ýylatyň maddi ýagdaýynyň gitdigiçe agyrlaşmagy bilen baglaşdyrýarlar. Agyr işsizligiň fonunda ýurtda ministrlikler, döwlet edaralary ýapylýar, iş ornlary azaldylýar, hususy biznes üçin mümkinçilikler çäklendirilýär. Munyň bilen bir wagtda da häkimetler ýylata gözükçüligini güýçlendirip, raýatlaryň ýurdun daşyna çykmagynyň öňüne päsgelçilik döredýärler. Gidip gutulmagy wagt geldi diýen sözleri ýygy-ýygydan eşitse bolýar. Adamlar häkimet her bir hereketinden soň ýurdy terk etmek kararyny gelýärler. Hut sanyjy günüň dowamynda tanışlarymdan ona golaý maşgalanyň daşary ýurtlara gitmäge taýýarlanýanlygyny bilip galdym diýip Aşgabatdaky habarçylarymyzyň biri 28-nji maýda habar berdi. Türkmenistanyň häkimetleri migrasiýa temasyny açyk gozgamaýarlar. Statistika sanlaryny resmi taýdan çap etmeýärler. Emma ýylatyň ýurdun daşyna çykmagyna degişli migrasiýa düzgünleri puhtalandyrylýar. Raýatlar ýygyderli uçurdan düşürilýär. Howpsuzlyk wekilleri raýatlaryň ýurtdan gitmezligi üçin olar bilen söhbetdeşlikleri geçirýärler. Şeýle-de raýatlaryň emlegini satmak işini kynlaşdyrýan täze düzgünler girdilýär. Şunlar Türkmenistanyň paýtagtynda ýaşaýyş çaýlaryň bahasy çürtkesik petagaşdy. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä soňky bir näçe aýyň dowamynda paýtagtda ýaşaýyş çaýlary ortaça 30% ardanlapdyr. Sosial mediada çap bolan bildirişlerden çen tutulan Aşgabatda 3 otogly ýaşaýyş çaýyň häzirki bahasy ortaça 21 we 35 müň Amerikan dollaryna barabar.
Adyryň efirde tutulmagyny islemedik Aşgabatly realtoryň ýagny emlak dellalynyň sözlerine görä ulanylan jaýlaryň bazarynda soňky 3 ýylda jaýlaryň bahasy 2 sepete gaçyp esasdan jaýlary ýurdy terk edýänler satýarlar. Türkmenistanly raýatlaryň iň köp barýan ýurtlarynyň çap edýän resmi sanlaryna görä olaryň şol ýerdäki sany köpelip barýar. Türkiýanyň hökümetiniň ýakynda çap eden maglumatlaryna görä 2009-njy ýylyň diňe bir mart aýynyň dowamynda Türkiýe 23 000 Türkmenistanly barıpdyr. Türkmenistandan Orsiýada barýanlaryň sany hem köpelýär, hususanda 2018-nji ýylda Orsiýet Federatsiýasynyň diňe bir Volgograd regionunda Türkmenistanlylaryň sany bir ýylda 81% köpelipdir. Soňky aýlarda Orsiýetin Türkmenistandaky elçixanasynyň öňünde uly nowatlar saklanýar. Elçixana ýüz tutýanlaryň köpüsi Orsiýada göçmek isleýärler. Olaryň en çemesini etnik türkmenler emele getirýär.